بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله عليه السلام: الخمر جماع الإثم. الحديث: Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem ucada hamrın yani ki şarabın her kança kabahatını namşettiler. Bu hadis fakta beyan ettiler. Ve ayttılar ki şarab her bir isimne günahları cemlaguvchi deydi. Çünkü bu şarab her bir şeyin açarı buldu. Her bir şerin, her bir yaramazlığın namesti bul açarı buldu. Şoň üçin ummul kabais bul. Her bir habisliğin enesi buldu. Her bir murdar, kesafet, her bir yaramaz işlerin bul enesi. Çünkü şarab içen adam özünü bilen yoksa akıl bilkul yapılmalı bolýar. Soň üçin her bir bihayalyk iş soň oňa soň perwasy bolan ýokdur. Her bir bihayalyk iş etmeklik oňa soň gaýsy bir müşkil narsa bolan ýok bolsaňda. Mämişesi hem ondan soň uzak bolan ýokdur. Çünkü insana garaň bir hil narsalardan, bir hili günah ya bir hil bihayalyk narsalardan insany saklaýan iman we akıl bolýardy. İman we akıl bolýardy. Anında bir adam şarab içse ol wagtda iman galmıyor ol adamda da. İman galmıyor da. Yani ki imanı kamilligine galmıyor. Onda iman bolmasa, onda ol adam günah etmeklik ondan soň uzak bolmyor da. Günah etmeklik ondan uzak bolmyor da. O soň şarab içilen suratında şarab soň akly hem yapıyor. Akıl hem namşet ýoty. Bir hilbi hayalyk narsalardan onuň özü huddarlyk etýär, saklaýardy da. Anında akıl hem galmasa, iman hem kamilligine kamilligine baqy galmasa, soň ol insan namşet etmeli. Günah edip beramal bolýardy soňda. Onun bir günahlardan mani bolup duran narsary onda galmady da. Şoň üçin şarap bir şunýanak narsa ki aklym yapıyor, o imanyň hem kemaliýetini ol selbetýär. Şoň üçin şarabyň öz nämete. Şarap içseň başga günahlar soň etmeklige hem ol asan bolup galmaly. Namşetmen boli asan bolup galmaly. Şarap içen halatynda soň o pilla şeytan soň o senden köprak istifade etmeli. Başga hem köp narsalar soň sen üstüňe şeytanyň galabasy hem zor bolmaly. Şoň üçin soň senden her kısım faydalar olsun o pillasında götürmeli bolýar ol şeytanda. Şoň üçin şarab içmeklik şerakam bir yaramaz narsa. Öda bir günah-ı kebire tıldı. Şarab içmeklik hamr günah-ı kebire. Çünkü şeriat men näme haram karar berende. Kitabullahda Kur'an fakty sarih gelýär. Yani ki bu şarabın haramlygy da hurmaty da. Şoň üçin bu nämete? Muny içmeli däldi da. Haram bolan adamdy. Eger bir adam şaraby eger bil farz halal aqide dasa onda o suratda ol adam sarih Kur'ana inkar eden şekilde yani ki ol murtad bolýar Hudaýyň hastyda. Onda hadis fakty hemçinan gelýär ki üç adam cennete dahil bolmaýar diýilýär. Şonuň biri şol ki mudminu hamr diýär. Yani ki şaraby daima adeta ol hemişe su ornunda ýana gidip içäse içýän adam cennetge hergiz dahil bolmaýar diýilýär. Cennetge hergiz dahil bolmaýar. Şu şekilde bol şarap içmeklikde her kança muňa teşdid, oňa şu şekilde wayl oňa azap, oňa namşedilen beýan edilende şer'anda. Şarap bir şunýanak bir nämet bul yaramaz narsadyr. We başga şu şekilde asar we hadislerde şaýat gelýärmese, gelýär ki mesela bir adam şarap içse, ahiretin şarabından ol insan mahrum bolar diyor. Cennetin şarabından ol insan mahrum bolar. Bir adam dünýäde şarap içse, cennette bir kısım şarabi bolmaly ki ol gaty hoşmaza bolmaly. Ol akly hem yapmıyor olda. Akly hem yapan ýok bolmaly. Ana şol şarabın cennetin şarabından ol mahrum edilmeli diýdi. Çünkü dünýäde şarap içse günah-ı kebire murtakip bolýar, lekin ol adam musulman bolup şarap içse gerçi iman bilen dünýäden öten bolsa, ahir cennetge barmaly olda. Ana şu cennete baran fillasynda cennetin şarabından oňa mahrum, cennetin şarabından ol adam mahrum edilir diýdi. Ol oňa berilmez diýdi. Şu şekilde cennetin bir nimeti oňa näme boljak eken? Oňa müyesser boljak däl ekende. Şu şekilde şarabın hakynda näme bolýar? Şu şekilde hadisler bardy. Gara onda şarap içmeklik şerakam bir yaramaz narsa bolsa, munyň haramy hurmatyna we munyň her kança kabahatyny bilir baýat nämşetmelik, oňa ikrar edip, oňa nämşetmelik bilir, ondan soň baýat öldürmede uzakda saklamakligimiz zaruridir. Munyň özü günah-ı kebirelerin jümlesinden tödem şarap içmeklikde. Nebi Aleyhissalatu vesselam ýene hem aýtýarlar, el-anatu minallah, yani ki anat manasy geçirimli bolmaklyk, ya mesela burdubar, yani ki gıstanmazlyk,
teskinli bolmaklyk bu Allah tarapyndan diýdi. Bu näme bolmaly? Allah tarapyndan. Şonuň üçin her işte dünýäwi işlerden hem etmelidir eken, gysdanmaly däl eken. Gysdanmaklyk ol ýaxşy narsa däl-de. Anat yani ki burdubarlyk, arkayn boluşluk ol Allah tarapyndan. Yani ki onda ýöne bul däl eken ki ýani şeriýatyň ol nasalardaki şeriýat oňa gysdanmaklykda onu mustahab et goýan. Mesela namazyň wagty bolsa, oho, gysdanmaýyşlyk Allahdan eken diýip arkayn namazy mekruh wagtyny eltip diýeseň, ýa namaz qada bolur wagtyny eltip diýeseň, ýok. O nasalarda on olurda gysdanmaly. Dünýäniň işlerinde bir hil maamlatdan hem etmenden gysdanyp bir ýok iş edip goýmaly däldi. Ana ödeýän bolýar-da, gysdanmaýyşlyk Allah tarapyndan diýen. Wal ajlatu mineş-şeytan, we gysdanmaklyk bolsanym ajrat bolsa her dünýäwi işlerde gysdanmaklyk ol şeytandan bolmaly. Yani ki şeytan onu gysdat durýan bolmuş, şödip ol insanyň ol işlerinde näme getirmeli? Haraplyk getirmeli. Şoň üçin onda bir hil namaz bolsun, bir hil ibadat näselerde bolsa oňa gysdanmaly eken. Namaz öz wagtynda okumaly eken, opla arkaýynda arymaly eken. O bir hil dünýäwi näselerde bolsa gysdanmaýyşlyk näme eken? Ýaxşy eken-de. Onda şonuň üçin ajlat bar ki gysdanmaklyk bolnam eken. O dünýäwi näselerde gysdanmaklyk ol şeytandan eken. Şeytan şunya näselerde gysdap ol insanyny hem şetýär eken. Şol işlerinde hysara we nuksan getirýär eken. Allah tebarek ve teala bu hadislere eşitip amel etmekle Allah her bir eklemimize tevfik versin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.